Assalamu alaikum Türkmenistanlar. Assalamu alaikum dünya Türkmenleri. Men Hıdyrov Kakımrat. Şuun 14 iyul 2021 yıl. Türkmenistan'a gelen haberler boyunca bizim çeşmelerimizden Türkmenistan'ın içinde hovsalı yağdaydı. Näme üçin bu zatlar var? Sebäbi hemmäňiz bilýäňiz. Belkim bilmeýändirler Türkmenistan'ın içinde. Sebäbi maglumat gelen olur. Awganistanda talipler uruş edip otyrlar. Hemme serhetleri basyp aldylar. Uşgudaky Serhedabad'ın ofitserleri hemmesini öz maşgalalaryny Aşgabatda kim nirden bolsa şo taýlar uğratdylar. Ýöne şo aýallar, şo maşgalalar gelin baran yerlerine howsaly ýagdaýlar döredilýär. Näme üçin beýle zat boldy? Sebäp hakykat aýdyp otyr. Hakykat aýdyp otyrlar, näli uruş gidip otyr Awganistanyň içinde. Näli atışma gidip otyr. Olaryň eşdiýerler. Näli eskerler uruşa gatnaşýarlar. Türkmenistan bu zatlar vardı. İmsim otyr. Ses çıkaran aklar. Ýöne Özbekistanyň BBC'sinde kadrlar görkezdiler BBC slujbasynda. Şotaýda talipler aýdy. Kim özbek, kim türkmen, kim täjik? Aýretyn aýdyn. Haýsy ýerdensiz diýip. Şöyle kadrlar var. Özbekistanyň BBC nemesinde. Bölümünde, slujbasynyň bölümünde. ولا والسؤالي اسمي شو ولد ولايات سؤالي اسمع herkes ki Türkmen az Türkmen cevap eder, Uzbek az Uzbek, Paştun az Paştun. Bugün sen şu yerde eziz adamlar Türkmenistanlılar Türkmenistan'ın prezidenti çıkıp özüne arkada adını alan adam çıkıp şu howsaly ýagdaýlary ayırmak üçin çıkış etmeň ýerine gaýta hiç zat ýuwaş otyr başga bolmadyk ýagdaýda başga zady söhbetleşik edýär. Dün 13-nji iýulda bular çıkıp söhbetleşik geçirýärler. Sanly arkaly uwumda. Siz ünüs verin. Ünüs verin. Näli ses veren çıkýar? Salamu aleykum diýip. Salam hormatly Minister Kabinetining agzalary. Biz şu Minister Kabinetining sanly arkaly mejlisine geçirýär. Durmuşa çıkmadık. Gys ýöne çıkasy geljek ýaly. Näme adamlar ýigit bilen gepleşen bolsa, bulum şöyle gepleşip otyr. Öz kabinet ministriň agzalary. Gorkunjundan. Sebäbi nädik geldi bu ýurda? Muny halk gorana. Bu ýurda nädik geldi? Bir han geldi. Öz geldi Ataýew uturma uğradı. Ondan soň bir topur biýdüňçilik edip başga ýerlerine satyp türmäge basyp ana ýandaky mo kömek eden Ýolly Gurban Muradow, arka Aýdow dağlar hemmesini öldürtdi Türkmende. Çıkıllaram ağzını yaptılar, oturdular. Den duşları. On ýazyň döwründe işlänler. Bu şo zatlary bilip häzir indi öz kabinet ministriň agzalaryny şöyle lewizli söz bilen gepleşi. Sebäp gorkup otyr. Siz gözüne ünüs verin ha. Gözü ünüste. Şo ýygnakda bu ünüs verip otyr Balkan velaýaty. Näme üçin Balkan velaýaty? Siz bir zady ünüs verin. Balkan velaýaty otaýda ünüsü şotaý geçjek we. Şotaýda bir zat olsa Kaspy deňiziň, Hazar deňizinden geçip Orsiýada spakoýny geçer ýaly etjek bolýar, gaçjak bolýar şotaý. Türkmen halky bilen aladasy ýokmy? O howsaly ýagdaý diýende Aşgabatda maňa gelen maglumatlar boýunça woýnkomatlaryň öňünde bir topar adamlar. Hemmesini 35 ýaşaçyly, 40 ýaşaçyly adamlar kim gulluk edenler täzeden çağıryp otyrlar zbor üçin. Uşguda gitmeli 2 ay zbor etmeli. Täzeden şo tejribesini ýatlamaly. Gullukda alan tejribesini. Bu halk görüp otyr bu zatlar.
Ondan başka onun üstüne hem idaralarda hem учрежденияларда barıp vepalık vatansöýerlik yığınaklar ediyorlar. Näet vepa olmalı, näet vatansöýerlik olmalı. Näme üçin bu zatlar? Halkam samsyk däl. Halk howa diýe de özüniň nimesini işine de otyr. Eger şu taýda bu arkada diýen adam şöyle özüne titul alan adam öňki watany söýgü üçin medal dakyp beren adamlaryny öz ýegerlerini o guga saat şuýtsar saatny söýür oglan şo başga ýegerlerini şolar äpet daýaw ýegerlerini çykaryp şo taýda ine men ýegerlerim ine men oglum ine guşga gidip barýarlar watan üçin ar namys üçin şo zatlar etse halkam munum goldardy. Ýöne gıynansam halkynyň ýagdaýy bara şo 13 ýyldymy 14 ýyldymy häli otursa hakyky niyaz döwründe aýtda garamaýakdy. Hakyky garamaýa düşdiler hemmesi. Näme üçin men bu zatlara aýdýan? Düýnüňkinden Daşuz vilayatyna traktorçy sürüp barýan traktorçy 50 gradusdan jogrum yssyda özünden gitdi. Balnisa alıp barýarlar, balnisada ona kömek etmeň ýerine hostarlary gelmese diýip biz işsat et bilmez diýende şo taýda koridorda ölüp galýar. Bir ukol bilen alıp çykan neme bilen. Birçe ukola verip oşunu alıp çykyp bolýardy da o dünýäden. Onu etmediler. Hemmesi şu näme diýen şu in garip ýagdaý, garip gasarlyk bu diýene garamaýak da hakyky, garamaýak diýse garip gasarlyk. Garip gasarlyk ine bir aýal pul ýagdaýy ýok. Pul ýagdaýy ýok awtobusda, awtobus poýst samolyota gurrun ýok. Awtobusu pul ýagdaýy bolman. Şu kamazlara minip 3 çağası bilen merkeze gidýär, Aşgabatda. Şo taýda şo bazarda süpürüp, soňsa pişirip günü görjek bolup. Şu çağaly 3 sany çağasyny geyim eşik almak üçin. Tezara 1 sentябрь gelýär. O taýda da Aşgabatda da 50 gradus. Ýöne şoňa garaman çağalaryň üçin. Şu derejeye ýetirdi bu Gurban uly Berdimuhammed. Türkmen halkyny. Men näme üçin bu zatlara aýdýan? Sebäbi biz Norvegiýa Türkmenistanyň adam hasaby deň 5,5 milyon. O Norvegiýa. Ýön Norvegiýa bilen deň etseň 7 geljek nesilne pullary taýyn uju sanalyp duran kimin näçe. İnternet deňälde internet giren adam 97% adam internet girýär. Türkmenistanda 19%. Hemmesine işli Norvegiýada. Hemme zatlar deňak görsek Norvegiýa ýok. Neme? Ýok orada. Näme üçin? Baýlygym deňik bizning baýlygymyz bar. Şol bilen. Baýlyk kimder? Sebäbi o taýda bara adamlar kelili. Şykyrlary bar. Ýöne Berdimuhammedow 15 ýylyň içinde öň niyaz etjegini etdik gitdi. Häzir Berdimuhammedow ağzını yıkıp otyr. Yıkıp yenci otyr. Adamlar. Ine seredin bular akıllı wagysy. Ine Amerikan Kongresinde häzir söhbetleşikde otyr. Xitaydan bir topar производствоsyny alyp çykyrmak üçin 250 milyar dollarlyk законопроектde otyr. Kanunçylyk. Akıllı bolsa şo taýda ne Türkmenistan gowy ýere şo taýda getirer ýaly. İş zada işemiyor. Urşo bar zady. Şu bizim gazımız almak, şonu satmak. Ýöne halkam samsyk däl. Gurban uly. Halk özü üçin galmaýar. Öz azatlygy üçin, sen üçin galarly. Sen näli ýarak bersen, şo ýarak talipler gelýärde kasamyny okar olara, soň sağa garşydan gider. Gorkda otur. Ýöne sen pursatyň bar. Pursatyň bar diýende opozisiýa bilen gürleşme. Opozisiýa her kimden ýöne kägirleri bar, biriktirip biljegi.
Şop käbirler diýeni şoň hasabynda da men Hydyrow kakymra. Şonu bilip goý. Sağ bolun adamlar. Indiki duşumyza çeldi.